Berdimuhammedow Ortiýetiň media serişdelerine interview berdi. Goloýda bedew bayramçylygyna bagyşlanyp Aşgabatda geçirilen dawarada Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Ortiýetiň Rossiýa 1 we Rossiýa 24 telekanallaryna interview berdi. Adatça Türkmen prezidenti daşary ýurtlaryň köpçülikleýin media serişdelerine ören seýrek interview berýär. 29 aprelde Türkmen paýtagtynda geçirilen çäreğe gatnaşan ýurt başlygyny agdalýan 20 minutluk söhbetdeşligiň dowamyny siýasatdan medeniýete, ykdysadyýetden halkara gatnaşyklaryna çenli dürli mowduklar barada gurrun etdi. Berdimuhammedow bu telekanalaryň Türkmenistan bilen bagly köpçülüge ýetirýän habarlaryny çala ýylgyrmak bilen makullap, olaryň alyp barýan işlerine ýokary derejede baha berdi. Siz ol ýa-da beýleki bir wakany hiç açan asla ýoýmaýarsyňyz. Şol sebäpden hem siziň awraýyňyz ýokary diýip özüne üstünde Rossiýa ýazgyly uwjygalyň mikrofonu uzadýan ortiýetli jurnalista ýüzlendi. Mänim monşiýaly dünýädäki metbuat azatlygynyň ýagdaýy boýunça ýaýradylýan halkara hasabatlarda Rus mediasynyň duçar bolýan agyr uny agdalyp geçilýär. Halkara guramalar ortiýetde diýdim dogrulygyň metbuat azatlygynyň bokurdugynyň bogýanlygyny unutaýar. Şunukly nazardan Rus mediasynyň wakalary ýoýmazlykda magtan Türkmen prezidentiniň dolandyrýan ýurdunyň metbuat azatlygyna 180 ýurdun arasyna Demirgazyk Koreýa we Eritreýa eýeri 178-nji oruna ýerleşdirilmegi we dynygysyz giňeýän Garagirdan päsiýetlendirilmegi hem bellärlikli ýagdaýdyr. Interwýunyň arka fonuny Türkmen milli libaslaryny giýinen Türkmenistanlylaryň başdan aýak arkadagy şöhrat diýip gyýgyrýan sesleri eşdilýär. Ýurtdan gelip gowuşýan habarlarda köpçülikleýin çäreleri mejbury gatnaşdyrylýanlyklary üznüksiz habar berilýän milli libaslaky ýaşlary jurnalistiň üntün çekip Türkmen prezidenti bu görýän milli koloritini döretmek üçin hamana biz bolary mejbur edýänler diýip pikir edýänsiňiz. Olaryň özleri isleýär diýdi. Ýatladyp geçsek mundan ozal adynyň efirde agdalmalygyny soran Aşgabatly bir talip Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde çäreleri gatnaşmakdan ýüze görseň türkmen häkimiýetleri tarapyndan ýa işden ýa-da okuwdan çykarylmak haýbaty atylýar. Munyň üstüne çäreğe gatnaşýanlardan şatlyk şowhuny bilen çapak çalyp ýylgyrmak hem talap edilýär diýip gurrun beripdi. Interwýunyň dowamyny Türkmenistanyň goňşy döwletleri bilen parahatçylykly gatnaşyklary ýoly goýan nonuny utan Berdimuhammedow han haseredin dağın aňyrsynaky eýrany biz olar bilen dostlukly gatnaşýarys diýdi. Şeýlede prezident ýurdun açyk kapylar siýasatyny ýöredýänligini aýtdy. Ortiýetli jurnalistiň gyzyklama bildiren soraklaryna jogap beren Berdimuhammedow halkara ýagdaýlara da degip geçip Siriýada, Irakda bolup geçýän hadisalar boýunça ýynjylykly garaýşlaryny beýan etdi. Hem de bütün dünýäde parahatçylyk bolsa gowy bolardy diýdi. Olur ýaly problemler bizim regionumuzda ýok. Biz regionu birege ýakyndan ýardym berýäris. Şu zatlaryň sakasyna gyda guramasy dur. Bu gurama ören wajyp rol oýnaýar diýip Türkmen prezidenti aýtdy. Bir tarap Türkmenistan garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň asasyylenen agdasydyr. Söhbetdeşligiň dowamyny Rus-Türkmen gatnaşyklary babatda daýratyn bellikleri aýdan Berdimuhammedow medeni jähtden Türkmenistanyň ýurdun döwlet dili bolan türkmen dili bilen bir hatarda Rus diline uly ähmiýet berilýändigini, şol sanyna ingliz diliniň hem öwrenilýändigini unutdy. Interwýuda iki ýurdun arasyndaky ykdysady gatnaşyklary da gyýtgaça degilip geçildi. Hadaryň kenaryndaky täzelikde bina edilen port barada da gurrun eden Berdimuhammedow Türkmenistanyň ýüpek ýoly bilen baglanyşygy hakyny aglap geçdi. Şeýlede ýurdun transport hem de üstaşlar mümkinçilikleri barada gurrun berdi. Ortiýetli jurnalist Türkmen prezidentiniň kämil çapyk suwarlyk okuyuplaryna haýran galanlygyny aýtdy. Berdimuhammedow oňa çapyk suwarlyk meniň genimde bar. Diňe meniňkide däl, olaryňkyda da bar diýip jogap berdi we töweregindäki watandaşlaryny ümledi. Halkara media serişdelerini ören seyrek çykyş edýän Türkmen prezidentiniň Rus habar serişdelerini eden soňky çykyşynyň anyk sebäpleriniň nämedige häzirki wagtda näme alimliginde galýar.